Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün hepdeniň birinji güni 2020-nji ýylyň 1-nji noýabry men ýene siziň bilen Murat Gurbanow. Men şu gepleşigimde türkmen halkynyň hal ýagdaýy peselýär, Gurbanoğly öz biznesini dowam eder we Türkmenistanyň büdjetini talap ýör diýip ýanky çykyş edýär. Şu çykyşymda birinji bilen Türkmenistanyň gelen habarlar boýunça gülüşekdim. Men size bir näçe habarlar aýdyp geçem, soňunda bolsa biz ýanky gepleşigimize dowam ederiz. Birinji habar geldi Türkmenistanyň. Ine Türkmenistanyna gurulýan jaýlary, ýanky elitkalary, ýygyňlar, daşaryut raýatlaryna satyp, olary şu wagtdan pasportlaryny satýarlar da, ýanky ýygyňlar valyuta gazanýarlar. Olar manada elitin jaýlary alýarlar, valyuta satýarlar, hem jaýlar satýarlar, konvertasiýa bolýar. Hükümet pulundan ve şu wagtdan şular ýanky şol raýatlary Türkmenistanyň pasportundan satýarlar. Ine ünsverseňiz bizim raýatlarymyz, bizim grajdanlarymyz daşaryutda pasportlaryny uzaldyp bilenok ýa-da pasportlaryny çalyşyp bilenok. Ine şu ýegenler prezidentiň ýegenleri arkyň pasportlary satyp şo ýerde ýanky adamlaryň pasportlaryny oňup berýärler. Ine şu da bolup geçýär Türkmenistanda. İkinci, şu Aşgabat City gurulýan ýerde WTA'da 5-nji tapgyr, 10-nji tapgyr, 16-njy tapgyr gurulýan elitin jaýlary ham şol satyp durlar. Gurbanoğly öz biznesini dowam edýär, ýegenleri bolsa o jaýlary satyp ondan pul gazanýar. Ünsferin. Berdi Muhammedow guruluş biznes müstünden büdjetiň pullaryny ogurlaýar, ýetmese daşaryut banklarynyň, Arap bankyndan ýanky başga bir dünýä banklaryndan pul kazanýar da biznesini dowam edýär we şo wagty inni ýygenleri hökümet bakadan o jaýlary alyp elit jaýlar onu valyuta satyp hem Türkmenistanyň pasportlaryny satyp şondan gazanýarlar. Ine bu Türkmenistanyň prezidentiň onuň ýygenleriniň guruş biznesi. Bundan başga da avtoban gurýarlar, pul ýetmese Türkmenistany batyryp gitýärler. Daşörtden pul alyp göni şol öz gaýyna, öz ýygenlerine, ýanky firmalaryna pul geçirip berýärler. Ine şu bolýan bikançylyklar dowam etip başlady. Inni üçüncü täzelik şu Türkmenistanda edarada işleyen adamların aylıkları şu aýlykdan inniki aýetçeli ýanky aýlygy ýetenok. Türkmenistanda 1 kilogram etin bahasy 380 000 manat boldy köýüne pulan. Onan içine sünk koyup satýar magazynçy. Magazynçy bunu aýdýar, menim sünkleri satmaly, menden talap edýärler. Ýanky ýolbaşçylar, men şulary satmaly. Sen şu bahadan alan ýagdaýynda ýanky üstüne sünkler goşup satylýar. Bundan başga birinji bahasy 50 000 manat, käşiň bahasy 50 000 manat. Bir maşgala, bir palu edip ýyjek bolsaň 1 milyon manatdan geçýär ýanky harajatlar. O diýmek näme? O diýmek bir sen gatylse alyan aýlygy 10 gödek çörük bilýän. Maşallah oturup. Bu aýlyk däl şol padaçka diýilemi orsa. Ýanky ölmez ýaly bir ýerde ýanky bir ýerden bir zat alar ýaly hökümet şolary төлýär. Şol aýlyklary alyp hökümetde işleyen adamlar günne adam tutýarlar, ýerine paxta giderýärler we şol gidýän adamlaryň ýanky paxta gidýär şolary derek, molimlary derek, ýanky iş hökümet işinde, hekimlikde de işleyen adamlar derek bir adam tutup paxta gidýärler we şol babatda şol adamlar işe çykyp öz işlerini ýanky dowam edýärler. Mysal üçin şol bir wagtda şol bir adam hem paxtada, şol bir adam hem işte. Ol bir gülkünçler. Ol Türkmenistanyň idiot, absurd prezidentiniň siýasaty ine şundan ibaret. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, biz şol ýygenler we Türkmenistanyň prezidenti şolaryň edýän biznesi diňe öz bähwitlerine gidýär. Türkmen halkyna şurada hiç adam edilmek. Gaytip ine häzir gazyň bahasy 6 etse galdy. 6 etse gazyň bahasy galanyna inni şol ýaşaýjylary Türkmenistanyň ilatyny gorkudýarlar. Täze ýyla çelisi
ýa-ni energiýa we elektroenergiýany we gaz tölemeden 2 hissa galýar. Dogrudanam galdyrar sebäbi bütün dünýäde 6 hissa galdy. Egerde gazyň bahasy, neftiň bahasy galýan bolsa, onu Türkmenistandaky işen adamyň aýlygy näçe galy? Näçe onu Türkmenistanyň ýa-ni işli adamlary, özüni zordan günni görýän adamlar, çağrıň pasobiýalary, pensiýanyň pasobiýalary, ýa-ni işlemeýän adamlara sosial kömeklerini edilenok. Näme gerek o gurulýan zatlar? Adamlar ölüp açlykdan ölüp gidýän bolsa, o zatlar gurulýan zatlar näme gerek? O kim üçin gurulýar? Halk üçin näde? Yine de daşa ýurtdan kim valyuta berýän bolsa, şolar üçin. O demek prezident diňe öz ýygyňlary bilen Türkmenistany öz biznes ýaçeýkesi edip diňe pullary sykyp otyr. O pullar niýeň pullary? Gelin seýdirin. Türkmenistanyň baýlygyny satyp, ýa-ni tebir baýlyklaryny satyp, gazy, nefti satyp, şonuň gelýän pullary ýa-ni inni ogurlamak üçin guruluş edýärler. Bir gezek guruluş eden soň ikinji gezek şolary ogurlamak üçin valyuta daşyryp adamlar satyp, pasportlaryny satyp, o ýerden ýene gerek haýyr bolýarlar. Türkmenistanyň 2 sany sement zawoda ýygynyr eýledi. Maňa Amerikadan jaň etdiler. Ine Türkmenistanyna siz demokratiýa gurjak bolýanys, hemme zat satylyp tuturlar ýerde. Siz barsaňyz hemme zatlar daşyryp adamyň erine dip aýtdylar. Men inanmadym. Şu gün men Türkmenistanyň köp habarlar aldım şu mesele boýunça. Dogrudan Türkmenistanyna gaz pudogyna, neft pudogyna we beýleki pudoklarda esasy atır satylypdyr. Şular satyp büdjede gelýän pullar ýene de guruluşyň üstünden ogurlap, ýa-ni halka ondan dahly ýok, behrit ýok. Şonuň üçin ine Türkmenistanyň prezidenti Padzanoviç diýişýäli ogurlak gidip otyr hemme zat. Bu bandit ya ogurlap gaçkytjak bolýar, ya da halk imsin otursa öz paçalygyny geçip, ýa-ni ogyny birinji ministr edip goýjak bolýar. Ine şoň iki sany güýçli strategiýasy bar. Ya bul, ya bul. Bu olmasa bul, bu olmasa bul. Habarlar dowam eden Türkmenistanyň ýerine habarlary. Adamlar köçe çıkıp hakkını talep edip çıksa, onu polisi ve emkemişleri derri uyuşup, bolya öýüňize girin, gayrat edin, bizim näýärde şu hökümetden edilecek halymyz ýok diýip bular ýa-ni köşüşdirýär. Toy bolanok, sadaka bolanok, uyuşmak bolanok, giýje 20 ýyldan soň komendanski ças. Velayatdan velayata geçip bolanok. Men bir nada düşünemok. Egerde velayatdan velayata geçip bolmayan bolsa, oroýal pandemiýa bağ bolsa, onu näçip bir kijik maşyna adamlar salyp bir-birine digişdirip oturdup, ýa-ni gruzowy maşyna, awtobuslara paxtak diýär. Men düşünýärin sebäbi ol adamyň saglygy bilen işi ýok. Adamlar ýa-ni blog edip, şular bytnama diýýärli. Her kim öz velayat türmesinde bolar ýaly. Aşgabada gelmedi ýaly. Man hop döretmedi ýaly. Ýa-ni şulary diňe paxta ugradyp, bul ýaly işledip, şoň paxtany satyp pullaryny ýene de guruluş biznesiniň üstünden ogurlaýar. Şoň üçin hani Türkmen halkynyň behwidi, hani milli lider? Hani milli lider öz Türkmen halkyna jan edip giýje uny işleýän yalan watan programatynyň aýdyşyna görä. Hani ol adam? Tapyn şonu biz şonu görürsümiz gelýär. Şoň adyny bilesimiz gelýär. Berdimuhammedow diýseňiz, olar bir bandit, ganhor, öz halkyna ölsün, gyrylsyn diýip gezip ýören adam. Diýmek ol däl. Diýmek han şol adam. Biz göködüm de şonu. Berdimuhammedowyň sözüne bitdiýär. Türkmenistanyň içinde we daşyndaky adamlaryň maşgalalaryny birikdirmek, ýollar açmak. Şul pandemiýada evakuasiýa diýilýär. Ýa-ni agyr ýagdaýda dünýäniň agyr ýagdaýyna, pandemiýanyň erkinç ýagdaýyna öz watandaşlaryny öýe getirip gorumak, ýa-ni medisin taýdan gorumak, ine şunu evakuasiýa diýär. Hemme döwletler etdi şunu. Diňe Türkmenistan prezidenti etmedi. Diňe şul haramzada bandit özüne milli lider diýip atlandyryp, öz ýygyňlary bilen bir gurnulan band topory ine Türkmenistan taglak gelýär we yalan atan programa şol zatlar aýtdyrýar. Şu ýaldatda bolup geçýär. Şoň üçin men şu maňa bir topar adamlar soraw berýär.
Murada biz köçe çyksak näme bolarka? Biz ine öz haklarymyzy almana häkimin önüne çyksak näme bolarka diýip soraýar. Men şu soragary Türkmenistanyň organ işgärlerini sorguladım. Hakykat aýdym. Şu adamlar köçe çyksa näme bolar, näme dersiňiz diýip soragladım. Olar gün aýtdy. Hiç zat etmez. 30 adam ine Gökçede çykdymy? Näme etdik? Hiç zat etmedik. 20 adam daha şowda çykdymy? Näme edildi? Hiç zat edilmedi. Lewapda çykdymy? Näme edildi? Hiç zat edilmedi. Marda çykdymy? Hiç zat edilmedimi? Näme edilmedi? Ol kanun bolan o. Olaň haky var. Öz arzalaryny ýa-ni ýazyp ýa baryp söz bilen aýtmana häkiminiň haky var. Biz ýöne gaýrat edin, öýüňe gidin diýip aýdar, şonuň bilen oturar. Biz olary ne alyp bilýäs, ne yapıp bilýäs, ne bir kanun var, ne administratif ýa-ni naruşenýe hiç zat ýok diýär. Gaýtyp bular diýär, gün adamlara aýdyn çyksyňlar. Bizim hem dogonlarymyz var, bizim hem ejelerimiz var, bizim hem ağalarymyz, daýylarymyz, ýegenlerimiz hemme kösenýär. Biz hem kösenýär. Biz hem biýdar şu haramzadadan ýa. Ünsüriň. Polis işgärini, köçede, ýegeni, dwijeniýa garşy gelip bir gyýyr koglap ýa-ni durup, onan polis saklanyna sen meni tanamadyňmy diýip muny urup ahranaty bilen, urup spetsnaz gelip, onu ýa-ni halat edip, balnitsaky diýär, görgül balnitsada ölýär. Şondan soň ine bular iş dörer, ýa-ni iş başlanan hadetlerde ine şu adam ýa-ni ceza çeker şu uran adamlar diýip polisler hem şoňa ýa-ni umyt etdiler bolýan. İksan ahrany gurup durýar diýip allap, ýa-ni şular ceza çekerler diýip allap iş ýatyldy. Polisam şol işe açyp bilen. Diýmek Türkmenistanyň hökümetiň ýa-ni kanunlary işleýän Türkmenistan hökümeti ýok. Türkmenistanyň bandidi bar we onuň ýerin ýa-ni bandit topary bar. Başga adam ýok. Polisler hiç zat etmeýän bolsa, MHM'ler kötün, olaryň çağlar, gyýlar köçede tutulup zorlanýan bolsa, olaryň dogonlary pandemiýadan ölýän bolsa, olaryň ýa-ni eje haklar pandemiýadan ölýän bolsa, olaryň hiç zat etmeýän bolsa, prokuraturaň kam şeýle öňködükler aýtdym men. Kadetlerim şeýle. Onu diýmek, şu organlarym diňe instrument hökmünde Berdi Muhammedow öňe hop bolany halky gyrmany uranýanlygyny belli. Diýmek şularym bizat, diýmek şularym dogry aýdýar. Adamlar köçe çyksa biz hiç zat edbiljekkä itçigim derler. Ýöne gaýdyň zat diýjek, ýöne şoňuň guturur diýär. Şoň üçin hormatly adamlar, kim maňa sorag beren bolsa men size aýdýan. Köçe çykyp häkimlige baryp, sen dil ardany ýazyp ýa-da söz ardany aýtmana hakyň bar. Ol konstitusiýada ýazyldy. Eger şonam edilmesek, onu biz haksyz gullar bolýar. Diňe gullar, haksyz gullar bolýar. Hiç hakymyz ýok. Biz onu türmede bolluğumuza boyun almaly, biz onu elimize yara almaly. Başka naçy ýok. Ine şol atlar bolmaz üçin Türkmenistanyň prezidenti Berdi Muhammedow gorkýar. O diýär polislere, ýa-ni organlara, MHM'şniklere, prokuratura hiç kim basmaň, yapmaň, birden gahar gelip halk galaýsa, biz tek edip giderler. Sizden bilen diýip. Gorkup aýdýar. Hakykatan şo bolar. Tiýgatyň bir görnüşi bar. Sen näçe gyssaň, şonça garşydaş güýç döreýär. Eger gysmany saklap bilseň şeýle köşeşdirip, onda şol güýç ýa-ni ýarylmaýar. Ine şo basyşy, şol eger edäň ýagdaýynda, adamlar çykan ýagdaýynda, ýa-ni güýç garşylyk edip, hemme zady ýa-ni patladar. Ine şondan Türkmenistanyň bandidi Gurbanuly Orkýa. Inni meni bir belli keşek vardım. Men polislere, organ işgärlerine, prokuratura, MHM işgärlerine her ýere sorag berýän. Birden bir ýazsa ýajanatsa, sizde pistolet bar. Näme ýegenleri protiv движения gidýär, köçürür, beklep, rally edýärler, awtobany beklep, ýa-ni adamlar geçirmän ýollar beklep, içinde rally geçirýär. Siz niýe edýäňiz? Sizin gyýylaryňyzy zorlap ýörler, siz ýa-ni işgärlerinizi öldürip ýörler, urup eliňizde pistolet bar, atyn. Gorok bolýar, ol bir seni öldürjek bolsa, sen goranmaň bolýar. Wagt dogan janyňa şular aýdýar. Bizde pistolet ýok. Bizde
ne altıncı adlı var, ne avurda pistolet var diye. Men onu soğrayan, siz näle ýa-ni zadержание edýäňiz adamlar gidip? Ay şeýle elinden akka ýatdy. Bä. Diýmek Türkmenistanyň ýaraglary ýygnalyp, ýa-ni diňe dejurunda bar diýär. Diňe dejurunda pistolet bar, olam wagtlaýynça ýa-ni smena gelene, olam şöyle tapşyryk diýär, pistolet ýok diýär bizde. Diýmek Türkmenistanyň prezidenti diňe halkdan gorkan ok, orgun işlerinden gorkýar. Hemmelerden gorkýar. Şoň üçin ýegenleri onun mäşe adam ahranlar edýärler gorkup. Şoň üçin Türkmenistanyň prezidenti bir ýere barsa 3-4 günden ýa-ni adamlary öýünden çykarman, hemme zatlaryny taşladyp öýde oturýarlar. Şol gelip spektakl gurmak gidinçe. Ol näme, milli lider mi, kim ol? Bandit. Size suud etmeliler, men ýöne ýa-ni hakykatda bolýan zatlar aýtyp geçen. Indi studentlaryň ýagdaýy boýunça ýene habar geldi, ýagdaýlar gatagyr Türkmenistanyň prezidenti bulary getirjekler. Sebäbi studentler Özbekistana galypdyrlar, Gazakstana galypdyrlar, Ossetde galjak bolýarlar, Ukrainada galjak bolýarlar, Türkiýede galjak bolýarlar. Gorkýar. Ine mesela şu 28'lerine bir topar adam studentler gelipdir Türkmenistan'ın graniçasına. Dağda Özbekistan'ın prezidenti canıdır. Türkmenistan'ın prezidentine mene bulur sakla bilemem, siz içine alaymalı, öz halkını deyip yankı David ediyor, batış ediyor. Bunun bolya deyip yankı ikili ülünün arasında problema çıkmadı ya, şol adamı alıyor. Ol yalan vatan programması olsa ne mi diye? Türkmenistan'ın prezidenti can etti, Özbekistan'ın prezidentini yankı saylolar kutlu deyip. Görüyor musun? Hem informasiya ters aydılıyor. Hakikaten olsa dağda giyici olan zadı dağda prezident can edip ya sen şuları al ya men sen yani graniçana dık kaydan şuları deyip yani şunu mecbur edip alır ya. Onu giydiler. Sebebi Özbekistan'a da Rusya'da Kazakistan'a da yollar açık. Kazakistan'a adamlar kaldı. Biz öyle aytacak näme reisler yaptık. Hurmatly vatandaşlar, studentler ya daşarda kalan adamlar. Niye de bolsaňyz kizik plakat alıp öz tamamyňyzda men öýe aytjak ýollar aç diýip plakat bilen görkezdim. Köçe çykyp ýan bolsaňyz, tokoy gidip protest edip görkezdim. Biz öýe aytjak, Berdimuhammedow ýolları aç diýip. Daşa ýurtda siz azat görkezdim. Siz onu ediniňiz bilen siz döwletiň lideri bolanok, anam ya aktivist bolanok. Sebäbi siz hakykatdan bir adam şekilli bütün Türkmenistan'ın tarihinde beýle bolanok size Türkmenistan'a gaýtmana ýollar yapıp gadamyn edýärler. Ine şoň maşgalan görmek üçin, maşgalan üçin, çağıran üçin çykyp görkez şu plakaty. Oturun ýerinde video yap. Videoň arkasyna duraýdan ýüzüň görkezmän. Ýollar aç diýip ýa-ni eliň bilen ýazda görkeze. Farhadyň metodyny bol. Eger gahrymanlyk bolsaň, adamlar bir üçte tokoydu. Niye de protest etmesen protest edip görkezdim. Bütün dünyada nokot görünsün Türkmen vatandaşlarının kösünü yani. Bütün dünya görsün. Biz şolar ulanır, OBS'de ona şonu ulanır. Ine studentlaryň ýagdaýy gatar. Şolar ülýärler. Daşary ýurtda, ýa-ni sowukdan, pandemiýadan, awariýa düşüp, pulsuz ýa-ni öz okuwlaryny, jaýlaryny төлejek bolup, öz naharimetini төлejek bolup, giýje guruluşlarda ýa gündüz guruluşlarda agyr işte ýa-ni tehnik bizapans ýok ýerde işleýärler. Elbetde bular spesialistler, elbetde guruluşda işläp gören adamlar. Men guruluşda işledim. O ýerde ölmek gatan sat, armaturlara çykyp durup, ýykylsaň üstüne deşilýän. Daş ayak bilen basaňda ýa-ni çüýler çykyp dur, armaturlar çykyp dur. Şoň üçin kaska, ýürütülüşden köwüş, ýürütüşden eşik bolmaly. Olar onu berenler olar. Olar görgüli çörnary bolçy, ýa-ni dokumentsiz gelýär, ölse de obyektin daşnadyň ýaly boldy. Ne şu ýaly betbagçylykdan bizim studentlerimiz görgüli geçmeli bolýar. Bunun enatalary Türkmenistanyň içinde gaýy bar ne diýerler. Gahyrly otylar. Men enatalaryny bilýän. Siz prezidentiniz öldü diýip şoňa garaşýarmy? Näme garaşýarmy? Näme prezidentiniz üçin da konca giden yok. Näme şoň ýagdaýy ya Türkmenistanyň getirdiler, ya da valyutany geçirdiler diýip näme şonu eden yok.
Näçip siz öz prezidentiniňiz ykbaly üçin görüşiňiz. Ol gatar ýagdaýda ine men Kiýewa barp geldim. Gördüm. Häzir sowuklar düşüp başlady. Han motorda aýnyp Ukrainada. Men tanki soğuk bullup etdim. 32-37 grad soğuk dondurup barýar. Köçede gezer ýaly, han motor sökürmi köçede? Bilersiňiz. Seyretdim men taapla inanmak üçin. Ýuwka ýanky kurtkozy bular döşler açyk motorda uçup ýörler, gyzyla geçip, tagy geçip ýanky. Yaramanam ýykylyp ýörler. Bir topar adam yaraman, bir topar adam yaragy ýykylyp. Pasosta ýa içhana ýa ulu üns berýän ýok. Şol MHM we polis guluklary daşyrtdan gelýän ölen adamlaryň ýanky materiallaryny gizleýärler adamlardan. Bilmedi ýaly. Enatanyň gahyrlary gelmedi ýaly. Şu ýerde bir enatan çagasy ölse, perende ölse, o ýerdäki adamlara, o ýerdäki enatalara ýaýradylar. Hakykat aýtmady. Ine şonu gizläp Türkmenistanyň 6 gün bolany adamyň ölümlerini, müçlerini gizläp, hiç zat ýok ýaly köşkde bayram toy geçirip oturan adamlar ine şul häzir betbaççylykda ene şonu edýär. Şoň üçin enatalar sizin hereketleriniz, sizin çağlarınızın can taglygy, şolun ýanky ýaşarlar ýa ýaşamarlar. Şol ýalylar kynlar. Size ay gowy bolýar diýip aýtsa da ol ulu riskler boyun alyp, ulu bir hupun öňüne geçýär. Tersap bolun. Näçip Afrikan studenti men bilen samolyotda oturup gitdi. Ýani Kiýewden Warşawa. Hem pulum gelýär $450, hem $1,500 ýanky ýylyň başynda kwartira, okuwa төлýär enatasy arky. Bolmasa şu döwletde Kongoda uruş gidip dur, bir böleginde. Uruş gidip duran ýerde konvertasiýa bar. Türkmenistanyna soňky 100 ýylda uruş bolan oga. Näçip şolda konvertasiýa ýok. Näçip 30 ýylda bir topar özgöçler, bir topar gerekmejek obyektler gurulyp, bir topar zatlar prezidentler ogurlap, öz ýanky maşgalasyny tohumyny baý edip, paraholy üstürüp, elementarny Türkmenistanyň döwletiniň giyimini, ýanky baydagy we valyutasy şonu saklaýar. Giyimler hiç ýerde aýdylanok. Maskara ol. Baydaga maskara. Türkmenistan prezidenti maskara ýaly etdi. Türkmenistan baydagy çykany şoň ýüzü çykýar. Manada maskara etdi. Hiç ýerde geçenok. Türkmenistanyň içinde geçenok. 22'den geçýär. Onda 22 diýip aýdymda geçirim boldy. Gejeňiz ýa çalışdym. Şur nämeden gorkýanymy men bilmem. Sen ykdysadyety bir günni tekillemeli, ýa dogurlamaly. Ine şondan başlap 22'den egerde siz olur ýaly ykdysadyety, olur ýaly pudoklary saklap bilseňiz, olur ýaly ösüş saklap bilseňiz 22'den aşak düşürün. Näme beden bolar? Näme 3,5 diýip bütün dünýäni we öz halkyny 22'den satdyryp alýar. Haçan ağırlamanı siz biz etjek. Hormatlanmayan Gurbanul ve onun bandit hökümeti. Haçan şu zatlar durur? Haçan bir absurd, idiotizm zatları durup, bir normalna gürleşip, normalna problemleri tapıp, çözüp, yani halkımızı öňe sürüpdiler. Haçana çeli siz ukypsiz, öz işinizi yerine ýetirip bilmeýän, diňe paraholuk edip ýören adam, şul wezipeňizden gidip, açyk taýlary türkmenlere, türkmen graždanlara, Türkmenistany açyk taýlary getirip Türkmenistany üstürýär. Üstürmäge mümkinçilik berer. Men bir pikirimçe hiç haçan. Şoň üçin hormatly adamlar. Men öňüme aýdyp gelýän. Egerde çöleňiz, nanyňyz, etiňiz, suňyz bolmasa, günü hekim. Hekim etrawyňky bolsun, arçyny bolsun, ýanky vilayatyň, şäheriň bolsun tapagy ýok. Ol prezidentiň şu ýerde vekili. O diýmek ol hökümet. Diýmek şoňa baryp sorgu bermeli. Näçip kabinetinde sen paraholuk edip oturýarsyň. Men çağırım aç öýde. Hani iş? Ine men sagdym, men işlejek iş maňa ber. İş tap bilen bokmy? Jübiňden töle. Jübiňden töle bilen bokmy? Ana hökümetden maňa sosial kömegini berin. Men şoňa yrda sosial kömegini. Sebäbi men şunu etmesem, men ogurluk etmeli, men adam öldürmeli, bank ýarmaly bolýan. Ya ölmeli bolýan. Dip düşündürmüş şoňa.
Ay yok men näme diýse işiňizden gidin diýip. Seň ediljek zadyňyz işiňizden gidip ukyplyrak gelip şol biziň problemimizi çözämese işiňizden gidin. Şeýip aýdyň şoňa. Bolmasa siziň öýüňize gidip siziň bilen ýanky saçyňyza oturup menem çürüp iýjek çağırym bilen. Seň ýýan zadyň menem ýesim edýär. O näil ola parahor edip gül ýaly nime edip hemme edaralary talap gezip ýör size. Ine şoň parahorluk edeni sebäpli. Şoň elinäk hemme gurumlaryň parahorluk edeni sebäpli işlerdi. Sebäbi şo ýerde bir firma ýa bir adam, bir zavod, fabrik, kiçik bir kärinde açaýsa üstüne toplaýarlar da şo pullar ýene gaýdyp şoň eline gelýär. O parahorluk sistema. Günäkärem şoň hekim diýmek. Şol size men näme diýin diýmek, sen o parahorlugyň dur diýärler şoňa boldy. Parahorlugyň sen durutsaň we ýanky edaralaryň ýoluşundan talap etsen, öz öskü diýär Türkmenistan. Şonu düşünürmek. Velayatyň öz öskü diýär. Adamla zat diýmesem, adamyň öýleri öz ýagdaýlaryny görýär. Inanyň şuňa. Ine Türkmenistanyň bandyt hökmüni gyra aýyp goýsam, diňe tebigatyny ogrlap gezberin diýsem, şul vilayetlerin etrafının ýaşaýyşyna goşulmasa, şul halk öz-özüni etlep unup bilýär. Şonu etdiren oklar, bular hem ýerde ogurlaýarlar, hem bar halky talaýarlar. Bir gülkünç zat, bir kelläňe syňjak zat. Ine şunu absurd we idiotizm diýilýär. Inni iznapy ýanky habarlar bilnäli, Türkmenistanyň ýerli habarlary. Ýanky pasport uzuldularyna konsular öň $34 alýar. Şunu bir adam video edip görkezip, ýanky adamlar ýaýratsa, ilk sany ýalňyşmasam Rossiýada konsul işärini basyp inni muht etdiler. Ýani pasport uzatmak üçin pul tölemeliler. Egerde kim tölese, ýanky töle suratyny video edip YouTube oýun. Şol adam, şol töle alan adam basylar. Ine bul şol adam ýanky video goýup tanqid etdi, bol şoň netije şu. Şol $34 pasportyň uzunlygyna aýryldy. OBS we onun halkary gurumlary häzir Türkmenistana batyş edip başlady. Gurbanyň hökümetine bir topar soralar berilip, şo soraga jogap berýär. Ine biz hormatly watandaşlar, sizden garaşýar, videolara, suratlara, bir kanunçylyklara näme bolsa bize iýerin, biz onu bütün dünýä ýaýradarsa, şo halkary gurumlara berer. Türkmenistanda bir kanunçylyk bolsa, biz şoňa garşy görüşmeli. Sizden biz habarlara garaşýar. Çekinmen, ine men şu videonun aşağına WhatsApp, Imo ve Telegram adreslerim vardır. Şoňa jan edip ýa-da informasiýa uralyp ýa-da ýöýte bir Telegram açyň informasiýany iýerinde ýapyň Telegrammy. Şol siziň iýeren zadyňyz üçin biz işler, onu barlar, analiz eder we işler. Indi Gurbanyň köp giýdeji getirýän edaralar satyp ýör. Men ýalňy aýtdym, maňa Amerikadan jaňa aýtdylar bolýan, men şunu inanmam, Türkmenistana bir topar nokotlardan informasiýa alyp bardım. Doğrudan satyp duran eken. Köpden bäri satyp gelýän eken. Maňa adamlar aýdýar, Murad abi, siz köpden bäri aýdýar, siz ýanky üns almadyňyz şonu üns almadyňyz diýip. Doğrudan men üns bermendim şonuň aýdýan zatlaryna. Ine şol edaralary alyp, gowja edaralary bolsa ýegenler alyp, ýanky ardan bakadan, egerde başga biri alsa üstüne ýanky polis, MHM salykçylyklaryny uğradyp muny ýanky bankrot edip mundan satyn alýar ardanja. Yani şu ýaly Türkmenistanyň talap ýöler şu ýegenler we Türkmenistanyň prezidenti. Ýalňydan aýtdym, Türkmenistan dünýäde garyň bahasy 6 sagally, newidin bahasy galdy. Ýöne türkmen halkyna ondan haýry ýok. Türkmenistanyň prezidenti gelýän pullary mundan metre ogurlap başlady. Sebäbi muň esasy maksady öňden gelýän, ýani intek ministr bolmaka dine kezzapçylyk we parahowçylyk. Başga zat bilen ok. Özü ministr Zaraxnyň bolany ol pudaga ýykdy. Indi muny kabinet ministriniň orunmasary edenler Niyaz öz ýanyna getirip, muny gorar ýaly. O ýerde ýanky berilen pudaga ýykdy. Indi prezident bolubam zahmat edip goýulan soň muny bir
öz diýen zatlaryny bilmeýän, ukypsyz, hiç zat kontrol etbilmeýän ýaly goýdular boly. Indi özü kontrol etmeýän ok. Şoňa bir 5.000 getirse de alýar şonu. Ýigenleri talap gerek wagty ýyp pul verip çykýarlar şoňa. Şol ýaly ýanky paraxor. Hemme zat alyp dur. Çekinmeň, utanma. Biz bolsa muňa ýanky prezident, milli lider diýipler. Onanyň bu paraxor sistemat näme gurnudy? Bütün dünýäde gurnudy. Şun paraxor sistemanyň güýjü bilen işläp ýör. Mysal üçin TV baýlyklar satyp pul alýar. Şo pullardan OBS-ýe ýol boşaltma. Yani pasollar Ýewropadaky OBS-ýe halis berýärler adamlaryna. Öz bir 3-4 tane politikler var, bular golýan. Onun pasolunu işler şol. Şolar naharak diýerler. Azkyjyk zatky bir takyýarlar da, yani Türkmenistanyň informasiýasyny, hakykaty gizläp, diňe ýanky ýeňişleri, bolmadyk virtual ötüşleri aýdyp gelip ýörler. Türkmenistana gelen adamlar şeýle aýlap, otellerde ýaşadyp, ýanky paçtowy kartinkany okup, ýanky allap gelýärler. Hatta opozisiýonерler ham pul alýarlar satyn. Ananyň köp habarym bar men edýän işlerinden. Soňa aýdan men ine opozisiýonерler ham ine maňa aýdýarlar Türkmenistandan. Mara da siýasat bol, müňe agent bardyr opozisiýoneriň içinde. Inanam okdum. Gününden ýa açyk gibi otýar. Gününden. Bir aýtjak zadym Down House diýip bir YouTube kanal bar. Ol Çemeniň kanaly. Şoňa gowy daxyly bar. Sebäbi men şunu iki gerekden meýär tanqid edýän diňe men videolarym çykýar şoňda. Sebäbi şol ýerde özüni prezidentim etdirdi. Bir topar video goýýar. Şonu ýa tanqid eder ýaly video bolmady. Hemmeler tanqid edýär. Şunu Google'na bir degse şo ýerde ýöne tanqid edip ýatyr. Onun bir görüşenler arasy görüşüň biri ýa tehnika. Onu da şo tehnikany ulanyp gelýän bir aýal diýsen bolýar. Indi biz dowam edeli. Indi şu hemme informasiýalar netijelesek, informasiýa gaty köp. Men olary ýa hemmeden beýan edilemok, dogrymy aýdyn. Bir topar adamlar maňa informasiýa suwtnamalaryny berýärler. Men şonu aýdyp ýetişemok, sebäbi men ýa informasiýon programmada. Meniň esasy ýa görüşüm netijesi bizim halkymyza hakykaty görkezmek we şu hakykaty näme getirýär we şu bir kamçylyğa karşı näme görüşmeli, näme etmeli, biz näme durmuş kurmaly, nire biz gitmeli. Ine şu ýollary men düşündirip, ýa özüm şolar bilen görüşmeli. Ine şoň üçin men çykyş edip şu zatları düşünüpdim. Hemme habarlar men aýdymok, onu wagt gerek, onu ýürütülüşdiren informasiýon gepleşikleri, onu bizim wagtymyz ýok. Şoň üçin bir şolary bir netijelesem, şu netijesi şeýle, rezüme diýilýär-de, orta. Türkmenistanyň prezidenti halk bilen iş ýok. Halk newt galyny, bahasy galsa da mundan beter közenki bolýar. Şu näçe köp galsa şonça beter kösenýär halk. Ine men her wagt aýdýan, bizim eger newt galymyz bolmadyk bolsa, bizde diktatura bolmazdy. Näçe şu diktaturany saklap gelýän, şu rejimi saklap gelýän esas pul. Pulum esas tebiğ baýlykdan gelýär. Şu bir tebiğ baýlyklar dursa, diktatura da ýykylýar. Men şoň üçin Türkmenistanyň daşyndaky watandaşlar, siz halky saklap ekläp dursunuz. Siz minimalna tölen. Halk inni Türkmenistanyň içinden halky diňe iýmitini bilsen galany özü öňe çykyp hereket edip galanyp alsyn. Siz daşynma hereket edip giýjegini işläp, risk alyp pul gazanyp Türkmenistanyň berýäňiz pul. Näçe Türkmenistan içiniň halky özü riska alanyp haklaryny talap edýär. Men ýalňyz aýdyp geçdim. Organ işgänleri özleri aýdyp dur, çyksyň oýuny halk inni alsyn, inni haranda mork ýaşy şulardan. Şular üýüşüp talap etseler, şular basýanam ýok, tutýanam ýok. Öňkü tutup alyp gidýänam ýok. Bolýa köşeşiň işlat erke, sebäbi häzir halk şeýle gakarly, birini elleseler himmet var. Ine şu ýaly
Biz azy bir bolmaly we haklaryny talap etmeli. Men Türkmenistanyň içindäki watandaşlarymdan watandaşlaryma maslahat berýän, üýüşüp 2 bolup, 3 bolup, 4 bolup, ýuwaş-ýuwaşdan häkimin öňüne baryp meseleni goýup başlaň. Näçip mende iş ýok, näçip maňa sosial kömek ýok. Hani berýän aýlyňyzda ýaşap bolýarmy? Siz näme bizi idiot hasap edýärmi? Hani özüňiz ýaşaýarmy şu aýlygy? Ýok. Size paraholuk edip, ýa-ni günne palowly ýyp, ýa-ni dogrumy ýyp ýörsiňiz. Biz bolsa palowy aýda bir kere ýeýmesek iýmem bilen ýok diýmeli. Köp adam dine iýmek üçin birinkide baryp işleýär. O ýerde de şu ýa-ni iýleýän zady ýartyn ýygnap men çagırmak çekip iýmen aýdýar. Eşek ýaly şöyle işleýär. Gul. Ine şoňa bardyk. Biz Türkmenistanyň içinde gul bolduk. Biz gulun gulu bolduk içinde. Bundan beter masgarçylyk näme gerek? Türkmenistanyň daşyna Türkmenistan masgar etdi benim. Şu bir ýerde halkara meýdança bolsa, halkara guruman öňünde bolsa masgar boldy. Özüni masgar etdi bütün dünýäň halkynyň öňünde. Bütün dünýäde şuň turadyny görkezseň üstüne bilýär. Üçüncü, Türkmenistanyň baýdygyny, giyimini hemme ýerde masgar etdi. Türkmenistanyň manadyny ýykdy. Ol manada ýa-ni 22-den geçýär, 25-den geçýär, 40-dan geçýär, 35-den geçýär, ýa-ni dollar. Bu bolsa hasab boýunça 3,5-dan. Ol masgarçylyk. Onu 22 diýip aýdym 22-den geçirim boldy. Näme onu 3,5-na saklap näme etjek? Men size aýdym näme tapawdy. 3,5-dan geçen ýagdaýynda birden 22. Şol Türkmenistan bankrotlugy görýär. Şonu gizlep durur. Bu Türkmenistan bankrot däli. Sebäbi bankrot bolanda halk gösenýär, hökümet gösenýär. Hökümet şu baýlyklar alyp satgyp otyr. Şoldan pullaryny oglap ýatyr. Her ministr, her vice-premier öz haklary bar. Oglap parholuk edip ýalar. Olary siz seretmeň. Hökümet sizin bilen näme? Mesela gönaýdyn, hökümet ýöne gyra aýryp, diňe tebigy baýlyklary urup, ýa oglap dursalar, halka hiç zat diýmeseler, halkyň özem ösüp gidýär Türkmenistan. 30 ýyllar ösmeden ösüp gidýär Türkmenistan. Şol ýaly şol hökümet banditler bizi ýaşadamy. Näme gerek bu ýaly hökümet? Näme gerek şol ýaly ýuguruşy prezident? Yalançy, parahor, kezzap. Näme gerek? Hormatly watandaşlar, men ýene de bir zada diýýän, biz şunu çalışmasak, biz öz haklarymyzy almasak, biz hemmämiz üýüşüp arsa saýlaw geçirmesek, bizde ösüş bolmaz. Bu ise beýlik seýler, o ise ol zahvat eder, ýöne şu sistema dowam eder. Biz sistemaň düýbüne çalışmaly. Biz Türkmenistany demokratik ugruna goýup, ýa-ni demokratiýaň prinsiplaryny, demokratik institutlaryň prinsiplaryny, ýa-ni institutlaryny döretmeli. Ine şonda paraholçylyk dogry ýetýär. Diňlik peýda bolýar. Hem her adamyň mümkinçilikleri peýda bolýar. Ulluka mümkinçilikleri. Sen hiç wagt bankrot bolup bilmeýän. Arkaňda banklar dur, arkaňda sosial kömek dur, arkaňda ýürütürleşdiren gurumlar dur. Sen gora. Sen hiç ýa-ni näçip ine Fransada bankrot ýok. Bankrot boldumy? Ol ýa-ni 3 ay, 6 ay diňjel ýeter, bir maç ýene ösküp otyr. Bankrot bolup ölenýär o da. Bolmasa şu döwletde de ýa-ni salat gullugy bar, bolmasa şu döwletde de prezident bar, bolmasa şu döwletde de ýa-ni organlar işleýär. Bizde näme? Hudaý saklasyn, sen bir bankrot bolaýsyň, türme batyp ýitip gidýär. Hudaý saklasyn, biziň organlar hukuk gorýan organlar däl-de, hukuky bozýan organlar. Hudaý saklasyn, biziň prezidentimiz Türkmenistan konstitusiýasynyň ýa-ni haklaryny, adamyň haklaryny beja edýän garant adam däl-de, hakyky şonu bozýan adam. Bu näme döwlet? Ine şu döwleti biz duruzmaly, hakyky döwlet gurmaly. Indi wagty geldi. Şoň üçin hormatly watandaşlar, men siziň hemmäňize adalatlyk we adalatlyk arzu edýän. Türkmenistan diňemi. Häzir siziň soragyňyz bolsa, men bir kısa soraga jogap bereyim, şoňdan men efirimi uturaýyn. Ine bir ýerde
Şunu göreli, şol adam men ýanky nawga dalýanlaryň soragary ýa biriniň maslahatlaryny. Mana da bu haramlara ölüm cezasyny berseler içim sowamýar. Şonuň üçin bu haram pisliği dünýä suwudyna bermeli. Näme etmeli? Bir pikiriňiz barmy? Hawa. Biz iki ýol bar. Hemmämiz içinde galyp, tutup alyp, ýani Saddam Huseýni ýaly tutup alyp muny ýanky gitirip kadetdi. Edil vilayatyň kadetde, kiçik raýonyň kadetine suwd edip bütün dünýä gurkunmaly. Ýa-da daşyna biz üýüşüp arda ýazyp, ýanky adwokat tutup bütün dünýä suwudyna eltmeli şu Berdimuhammedow. Onuň üçin suwdnamalar gerek. Железный argumentler gerek. Şonuň üçin biz her wagt talap edýär. Hormatly watandaşlar, bize bir kanunçylyklar bolsa, suratyny, videosyny, dokumentlaryny iyi berin. Bizim elimizde dokumentler bolsa, bize köp dokument gerek. 100 adamy bolan dokument bolsa ýeterlik bolýar. Ona biz şu sistema şeýle işleýär diýip tutup edilýär. Ine şu ýalatlar gerek. Onanyň hökman DWT-de, hökman DWT-niň liderinde, hökman aktivistlerde istenin adam, istenik prezidenti suwda berilýär. Her Navalny bir ýerde kadet bolsa, ýene de ýani Gagada şol kadetde utup şu kadeti ýatyrýar. Sizem egerde Türkmenistanda dogan garnaşyňyz suwut bolup basyran bolsa, şol dokumentleri alyp siz Ýewropaň suwudyny, Gagaň suwudyny eltip şurada ýeňi bilýärmiz. O ýerde ziyatka berenden bir 20-30 münga düzelýär şu zatlar. Ya da mümkin 10 mü, mümkin 5 mü, men bilemok. Men etkeremok. Bir adam üçin köp däl. Ýöne bütün halk üçin adwokat köprak sorar. Ýöne bir adamyň haky ýa ullän bir adwokatyň puly şu ýeňse, şu ýeňen suwudy Türkmenistan Ýewropa konwensiýalaryna bir topar halkara konwensiýalar bolçakdy. Hökman ýerine ýetirip, kadeti ýatyryp, ine şol Ýewropaň Gagaň suwudynyň çözülüni boýlanmaly bolýar. Etip bolýar. Bizim halkymyz gymylap gerenok. Şu bir adama garaşýa, şu aktivistler galy, şular nimedir? Aktivistler bar, ýöne urýar köpde. O zaman siz aktivistlerden hemme zada garaşýaňyz. Olaryň bir ýanky bütün dünýä Batmanlarda, bütün dünýä ýanky nimelerde, olaryň seriýal adamlar bolar. Ütköşkleri ýok. Ýöne sizçe ýanky sizden açyk gahrymanlar öňe çykyp, risk alyp, boyun alyp, sizin haklaryňyzy görüşen adamlar. Şonuň üçin köp meseleler çözülýär. Köp meseleleri elementarny çözülýär. Biz şonu etmeli. Biz edemzok şonu. Ine men pikirimi aýtdym şu meselede. Innik soru bolsa ýa-da göreli, ýa teklip bolsa. Ine ýene bir soru bar. Soru däl, teklip ýa-da bir rezüme. Muratlyş hereket ýok, dil bilen ýok edip bolmaýar. Ýurt içindekiler bilen hereket etdirer ýaly lider ýok. Halk gorkýar. Lider ine bolu lider mysal üçin Türkmenistanda. O lider ine Lewatda. Onu bilik vilayetlerine emekmeli. Siz ol öňkü Lenin kinosunda Lenin turup hemmeden ýygynyň ýap gider ýaly. Lenin'am ýeközeldi. Lenin'am ýa bir topar söwüş ýollaşmary bardy. Şeýle şol Lenin kinosunda ýanky bir revolýusiýer hakynda kino boldy. Men ýadyma düşenok ýaň ýakyn çykdy. Şeýle şol ýerde bular halkyň içine gidip görüşdi. Bizim halkyň içine barmakçy. Mümkinçilik boldy, biz barýar. Hani ýollar açylsyn. İçini görüşmeli, gurun yok. Ýöne içinin halkan bir zat etmeli, olu oturmaly. Kiçik lider çıkmaly, ya ul lider çıkmaly. Şu ýerden ine biz baranym bilenem halkynda galmasa topnaýar. Şonuň üçin halk uýanmaly, boldy. Biz bir gerek boýnalmaly. Ya ölüm, ya ömür diýmeli. Öňe çykmaly. Öldürüp durana ýok bize. Inanyň. Ukraina näme görüşdi? Atyşyp görüşdi spesialden. Orsetden gelen spesialden atyşyp görüşdi. Şol kadrlary gören bolsaňyz, şolar ýanky her bir zat tapyp öýüni şiit hökmünde ýatap şiitden oklar geçdi, ýene öňe gidip 110 adam öldü. 110 tam gahrman.
Şu wagtda Russiya Krym alyp ýene-de Donbassda uruş başlady. Şonda da şol demokratiýa ýendiler. Biz bular ýazat ömrümizde görýändir. Bizi garşymyza çykjak adamlar Russiýadan gelýän adam ýok. Ýene öz türkmenindir-de. Ýene biz köplük bolup çyksak, ine şoň dogunlary, jigleri ýa orgunyň bizim aramyzda näçe bol atsyn? Näçe ol bizi ýygnasyn? Näçe ol bizi közesin? Olam közenip dur. Orgunlar göreýdik dur. Halk çykdy bizim arkasynda diýip. Biz özümizde güne ýatýys. Şol bir lider geler, lider ýok. Wagt dogunjam sen haklaryny almak üçin lider gerekkä. Inan öz haklaryny almak üçin lider gerekkä. Vilayet hekiminiň ýanyna barmak üçin taň lider gerekmi? Ýok. Kim lider gerek diýse ýalan aýdypdyr. Sen üýşüp gitmesen ýek özüň bar. Şöyle barıp öz ardağını taşlap gaýda. Şolum taňy gahrymançylyk. Bir gerek ardağını taşla, ikinji gerek ýöne bar. Men ardağımı goýupdym, näme boldy şoňa diýip sorak gaýdym. Barıp endi gedip her aýda, ýa bir gün gatnap endi gedip siz häkim görene häkim gaçar sizden. Ene gahrymançylyk. Ene bir ýürüýte bir elementar bir ýürüş. Eden bolma. Ay ine ol, ay bol öýde urlaýan. Indi bizi görüp başladyňyz. Ol bir gowuladyň alamady. Ýöne wagt gidipdi. Siziň bagtly durmuşyňyz gyrada garaşypdy bu sizde. Haçana çeli şu ýaly öýüni oňup bilmeýän a harpyna şermende ýegenler, oň daýlary, ýa gudolary, ol Bermuhamedow kime gerek bular? Bular bir biziň jemgyýetiň bir iň bir erbet ýanky bölekleri. Aýyp zaman ýagdaýymyzda da halkyna ýaşap bolmaz. Ösür. Olar jinayet adamlar. O jinayetlere ýatyrmak üçin biz gün köşküne ýanyna bart bilen zowuntek. Biz birinji bilen häkimiň ýanyna barmaly. Ine ünsüyorum. Her adam öz ardajagyny ýazyp, gün ardagyny elinde tutup, häkimle barıp tapşyrsa, erteden başlabam, günne bir gezek, ýeje bolsun, günlüýi bolsun, häkimlikler işleýär, akşama çeldi. Häkim bolmasa da barıp bir saat şöyle oturup gaýdyň. Oňa sedin köp zat üýtler vilayatyňyzda, etraflarynızda, şäherlerde. Siz baranyňyzda beýlik adamlarym bar. Üýşersiňiz, gepleşersiňiz şöyle. Ine üýşmek gadagan, sadaka gadagan, toý gadagan, märka gadagan. Häkimlikde edim, gadagan näme berdi? Haçanla siz näde bolsaňyz, näde barmaly? Häkimlik. Barmy şöyle ardaňyzda. Oturun şöyle. Ýöne günne gidip bir saat oturup gaýdyň, ine şuzyň protesti bar. Bir saat oturup gaýdyň. Men arda beripdim, şoň jogabyna geldim. Ay jogaby ýok. O näme jogaby ýok? O näme siz hökümetiň adamy men size arda ýazdym. Menim şu ýanky Türkmenistanyň raýaty, grajdany siz höküminde saýlandy. Ýa prezident saýlady, biz prezident saýladyk. Ine seniň jogapkärçiligiň men ardamy ýazdym, maňa jogap ber. Men hiç zat çözülemok. Siz çözmeseňiz kim çözsün? Prezident. Onda ýadyň prezidentine men ýanymda jaňadym, aýdym. Şu ýaly günne baryp dursaňyz, ertesi siz 100 bolarsaňyz, 1000 bolarsaňyz, 10 bolarsaňyz, men size aýdyn, häkimler gaçyp başlar. MHM gaçyp başlar, hemmesi gaçyp başlar. Türkmenistan prezidenti gaçyp gider. Ine boldy. Protestam ýok, adam ýok. Kynmış zatda ýok. Men eýem organlardan size mesaj berýän. Ho, şular öýler diýe. Hiç kim albilem ýok, bu kanun bolan näme bular arstawat edeli. Oğulluk eden ok, adam öldüren ok, hiç zat eden ok, köçüde gelip, ýanky öz nerdaçylygyna ýaly. Bu näçe biz bular alary? Ýöne dargan, eýder beýder gorkudan mort, ýöne bir dargadan mort boldy. Ýöne güýç näçe bulan boldy? Ne aýdyp dura şu wagtda. Ýene bir sorum bolsa seredip geçelim. Ýene bir sorum bar. Men seyretmeýän arýandyr şu sorum bolsa ýa teklip bolsa. Aslynda dünýä praktikasyna mirny protestleri 3,5% hak bilen amaly aşyrylypdyr. Dogry ýa şulardan miraly garalmaly. Dünýäde 3,5% adam galan ýagdaýynda statistika boýunça da bir topar alymlar, bir topar jurnalistler, bir topar ýanky ýazyjylar şular analiz etdiler. Analiz edip şu günlükde ine şu
20-nji asyrda nenasizm protest ýa-da ýa-ni zorluksyz protestler 70% ýeňe, zahvat edilýän ýaraly protestler 30%, 20% ýeňe diýip aýtdylar. Ýöne zahvat edilen protestler ýara bilen şular ýene bir 5-10 ýyl arasyna gyrgyşyp, gan döküşip gidýär duranok ýöne nenasizm zorluk salınmadyk protestler parahat geçýär we sara durnuýar diýip aýdýarlar. Şol döwletler durnuýar diýip we ösüşe gidýär diýip aýdýarlar. Men şondan söýleýän parahat ýoluna gitmeli. Biz parahat ýoluny biz ine Rozovy Gvaziki diýip Gruziýada şol parahat ýollary. Şöýde duran spetsnaz, polisler, guýankylar, güýçler, ýaraly. Şolara garşy eline bir roz alyp, ýa gül alyp, şol gül bilen beýaglap öňüne çykdylar da yaraly adamy gül bilen üstüne gelýän bolsalar işaret etmediler. Şoň bilen şol adamlar öz yaralaryny goýup şu tarapa geçdiler. Ne şol ýoluna gitmeli. Eti protesta çykdyk, o ýerde spetsnaz gelse, gyrşmalylar. Elinize gül almaly, ýa çağırıp görkezmeli. Biz yararsız, biz öz haklarymyza geldik, biz size garşy däl aýtmaly. Bizim haklarymyzy oglan bir adam bar. Oňmady milli lider. Ine şonu aýtmak. Senin men arkamyzda 3-nji nomerli bar. 3-nji nomerli üçlükçi ine Berdimuhammedow. Ýykylyp ýatyr. Men her gerek şunu görkezemde sizi gowundurmak üçin, ruhuňyzy, mertebeňizi galdyrmak üçin görkezem. Berdimuhammedow eýýäm ýykyldy. Ine şul atam opozitsioner. Atam protest etdi şoňa. Biz edilem. Haýwanlarym protest edýär şoňa. Biz edem. Ýene sorak bolsa, häzir görelim. Ine ýene ýazýar. Prezident çözen okuyuşlar köpçülük bolup almaly. Organlaryň hem halkyň içinde ýakyn tohumtyjy var. Aklyny ulanyp halkyň tarapyna geçdiler. Mesele şäni çakylan ýaly bolar. Gaty dogry. Menim şonu düşünüp gelýän. Ine Miraly gaty dogry diýdi, serdim. Sag bolsa-da serdim. Şu gün eýýäm 6 aýdan bäri organ işleri men haýyş edýär. Halkymyza düşündürün. Murada şular galsa bizim 60-70%'ımız arkasında durýar şular. Biz 60-70% durumumuzda beýleki ýa galan 30-20%'dan gaçyp gidýär diýär. Olaň öýleri aýdyp dur bizim halkymyza. Biz näme garaşýar? Bizim şeýle bir şansymyz bar häzir. Siz inanmaňyz. Ol şansym hemme tarapdan berilipdir. Teýbigat tarapdan, Allah tarapdan, ykdysat tarapdan, ýa-ni halkymyň mentaliteti, däp resursatyny hemme tarapdan berilipdir. Türkmençiligi, Türkmençiligi ýok eden, Türkmeniň däp resursy ýok eden, Türkmenistanyň hemme ýa-ni giyimni, baýdagyny, manadyny, hökümetini, Türkmenistanyň watanyň ýa-ni awran ýykan adam ine hemme tarapdan bizi gysyp türmäge bolip Türkmenistany. Bizde hem argumentler bar şunu aýyrmak üçin. O diňe bizi ýykan halky, polisi, MHM'ni, gorunmak ministri hemmesini ýykdy. Minister zdravохранения hemmesini. Hemmesi bizar. Sebebi näme bizar? Men size aýtdym. Polisiň ministrini urdular, polisiň öňüne. Polisiň işgärlerini ýegenler urulyp ýatyr. MHM'nin näme ýanyndan geçip gaýdanlar diýip pikir edýär. Olar depip geçip oturýarlar. Olur bizar. İçinde para bolar ama elbette ýöne esasy ýa-ni esasy halky MHM olur garşy. Men şundan bir ýyl ozal MHM ýaňy aktivist çağda açanda MHM'lere ýazýardym bize. Biz sizin çağdanızda oturandyr. Sizi kontrolda saklayandyr zat diýip saklan diýdim. Sizin bir halkyň bir böýlekleri. Şolar ýa-ni bize hawus gerek zat. Indi şolar ýazýar. Bize garşy bize ýagadadyk şundan. Şolar diýýär. Şoň üçin öňküýä zat ýok.
Doğru düşün. Tutup götürüp akıdıp basan oklar. Eger tutup akıdıp halkı hiç tat etmedik halkı basyan mı olsalar bütün halk kalır bilýär berdim halde. Oturdu bolýar. Men düşündürdüm ha. Şu güýçler näçe gysylsa, häzir ýanky azajyk bular balansta ýaldy. Näçe köp gysylsa, şonça halkyň galaby gahar galýar. Bir ýalsa da onu spetsnazyň orşetinden ýeräkin saklap bolmaýar. Onu gaty düşünýär. Şoň üçin bular muzapirlik, hytrlyk bilen aljak bolýarlar. Ýene bir soru bolsa jogap bereli. Hem görelim. Ene bir ýerde häzir polisler baýap ýatyrlar ýuwul düşünne. Hemme polisler baýanlarlar. Inanyň. Şuram sakrasheniýa diýär. Ine men bir topar bilen gürleşýän. Şuram doğrudan aýlyk işleýär. Hawly parahorluk edýänler ama şuram günni görjek bolup o ýerden bu ýerden ýanky parahorluk edýänler we parahorluk etmeýänler bar. Öz namusyna ýanky intek wyjdanyny bar adamlar. Şuram kösenýär. Şuram aýlykdan itin köşküni төлýär. Ýanky atym köşklerini төлýär. Ýanky başga bir prezidentiň kitaplaryna pul ýygnaýar. Olaryň içinde galaby ýetik. Pikir etmem. Hemme polisler parahor diýip ýok. Ya hemme MHM'şne parahor diýip ýok. Ya hökümetde Berdimuhammedowyň höküminde hemmesi parahor diýip onu diýip bolmaz. Onu diýsek onda bizim hemme halkyny gorkuk diýip bolýar. Olar ýa-da aramyzda gahrymanlar ama ol gahrymanlar öňe çykan sebäbi ynanyp halkyny. Ine aktivistler öňe çykdy. Biz pul soradyk, kömek soradyk. Häzir şu ýene-de şu daşymyzdaky 150 adam kömek etdi, şonuň tuturdy. Beýleki adamlar ay bular ynam ýoklar, bulardan tok ýok diýip özünden tok bolmadan bize atyp ýa bizden ötdi. Ine näme daşyma ýollar açyp bolanokmy? Men zaýdyn 1000 adam ýola çykdy, ýol açylýar. 1000 adam Türkiýede ýola çykdy, ýol açylýar. Her kim işlejek, pul gazanjak, başga bir ýol açdym, men gyrada durjak. Ýanky ay meni goşmaň, meni Türkmenistana barmaly. A biz näme barmaly Türkmenistana? Ya dinesiz barmaly Türkmenistana, ya aktivistler Türkmenistana barmaly näme? Ya olaryň dogan arnaşy ýokmy? Ya bizim dogan arnaşymyz ýokmy? Ya biz näme başga planetany gelip siz gorjak bolýarmy? Ýok. Siz öz egoist häsiýetiniz bilen bizim watanymyzy utdurup durýaňyz. Biz sizi oýandyrjak bolup hereketler edýäs bolyn, siz bizim üstümizden gülüp, gyra çekilip, öz dähwidiniz üçin Türkmenistan prezidenti ýaly hereket edýäňiz. Ine bol geçenler. Bir gerekde Türkiýede näçe adam ýaşaýar? Diýmedim diýene 700.000 adam bar. Şoň 1000 galan ýagdaýyny guturdy bolýar. Edilen o. Şoň üçin netije ýok. Berdimuhammedowyň oturany Azayt Gaýtbaýew ýaly çemen ýaly adamlar satyn alyp bize garşy görüşdirýär. Oturan oglum. Başga bir soragyňyz bolsa men jogap berin ýa-da şunuň bilen efir ýatyp oturary. Hormatly watandaşlar. Ýene Miraly ýa-da Miralyň efirine getirsem gowy bolardy. Halk bolup jemlenip bar agyz söz git diýip 5 milyon çağırsa bir ağızdan ziyahret ýarlar bu rejim. Katı dogry. Hükman 5 milyon ne? Meniň takminan edişime şu 50.000 adam çıkıp köçe gyrgyrsa guturdy bolýar. Açyk diýem. Biz 10.000 adam çıkarabilsek, ýanky awtomatik walna gidiýär, hemme galyp gidiýär. Şonuň üçin entek diýmek türkmen halkyna adatlyk gerekken, entek diýmek türkmen halkyna baýlyk gerekken, türkmen halkyna erkinlik gerekken, türkmen halkyna arqyn istendik döwletine bark gelmek, istendik döwletde işlemek, istendik wagt pasportly çalışmak, istendik wagt çağjyklaryny alyp başga döwlete gitmek gerekken diýmek. İstendik wagt Türkmenistanyny, istendik biznesini, istendik ýani kärhanatyny, edaratyny açyp, istendik okuwa oğlun arqyn para salmak,
o zatlar entek Türkmen halkyna gerek geldi. Ine şoň üçin şu zatlar bolanok. Haçanla şo size gerek bolsa, siz saklap bolmaz. Lao Tzu diýip filosof var. Yani Хытайың şonay diýdi. Nişto не может устоять перед желанием. Sizin hakyky niyetiniz ýok. Şo niyet bolanmasa, hiç zat durup bolmaz. Haramdagam durup bilmez öňünizde, hiç kim durup bilmez. Siz şu bütün dünýä saklajak bolsa durup bolmaz. Şoň üçin sizin isleňiz ýok. Şoň bilen men efirimi torýan, hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň içindäki bizim watandaşlarymyza haýyş ertiden başlap öz dil aralaryny ýazyp hekim stoluna goýup gaýdyp registrasiýa etip gaýdym. Günne kyn görmän bary işde oturýar. Bary hiç zat ýok. Bir sagat gidip öz bakly durmuşyň öňüni ýoluny açmak üçin bir sagat oturup gaýdym hekimlikde. Näme geldi, näme oturýan diýsem, men hatymyň jogabyny alşan diýip oturum. Haçanla siz 100, 200, 500 1000 bolup ýygnaşsaňyz araňyzda gepleşip geçirin. Nähil ýollar bar. Ondan soň hekim öldüm. Öýüne barym. Talap edim. Kaçmadym. Ya işini taşlatın ya da kömek etsin. Şeýle üýüşüp başlan. Türkmenistanyň daşyndaky adamlar ýerine gerek haýyş edýän öz valyuta geçirýän pullaryňyzy peseliniň maksimalyna diňe iýmek içmek. Başga da geçirmeň. Sotowy telefon alyp berin, internet alyp berin. Bir Telegramda gruppa ýasan şolar bilen. Şolar bilen şu ýerdäki bolup geçen datlardan habarly bolun. Sizin durmuşyňyz şol. Sizin garyndaşlaryňyz siz şu ýerde ýok. Sizin durmuşyňyz başga ýerlerde geçip ýör. Sizin ýani durmuşyňyz öz garyndaşynyň arasyna geçen okşony geçirmek üçin şu wagtda hem Amerikada ýaşap, hem içinde geçen zatlardan ýani höwes alyp bolup ýa-da şonuň ýagdaýlar kyn bolsa gaýgylanyp şolara kömek edip, şolara podдержка etmek üçin Telegram kanal açyp videolaryny, suratlaryny alyp sizden paýlaşyňda garyndaşlar bilen berk bolun. Aly bir ýatan. Ve Türkmenistan daşynak aktivistlere haýyş edýän görüşler dowam edýär, biz duramyz. Inni mundan beter dowam etmeli, sebäbi inni biz nähili birimizi ýa deportasyon lagerden çykarmany öwrendik. Inni biz gözümüz ýetdi, arkamyzda Türkmen halky durmasa da bütün dünýä guramalardy. Şonuň üçin biz herekede öňe gitmeli, biz Türkmen halkyna ýol görmeli. Şu betbaçylykda biz elimizden geleni etmeli, bizim watandaşlarymyz üçin. Şonuň bilen men öz efirimi utarýan, sizin hemmäňize birinji bilen jan salyp, ikinji bilen adalatlyk we azatlyk arzu edýän. Sag bolun hormatly watandaşlar.